Aşgabat şäherinde we Lewap vilayatyny koronawirusyň täze tolkunynyň dörenligi barada maglumatlaryň gelip gowuşýan mahaly marda ketelçiligiň ýaýramagyna garşy hereket çäklendirmeleriniň gerimi güýçlendirildi. Maryny beýleki regionlar bilen birleşdirýän ýollardaky postlarda gözegçilik artdyrylyp, sebite goýberilýän raýatlar we ulaglar göz görteli azaldy. Bu çäklendirmeleriň arasynda ilata köpçülikligiň sanjym etmek işleri güýçli depkinde alınıp barylýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä 14-nji iýulda Mara bilen beýleki sebitleriň arasyndaky barlyk postlary ýapyldy. Mara girmek isleýän awtologlar barlanýar. Ýolagçylardan COVID-19 testiniň negativ netijesini görkezmek talap edilýär. Lewapdan we Aşgabatdan gelýän raýatlaryň aglabasy Mara goýberilmeýär. Vilayata gündediňe çäkli möçberde awtolog girip bilýär. Ýükloglarynyň Mara girmegine ruhsat berilmeýär diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýurdun beýleki sebitlerinden Mara gelýän raýatlardan diňe analiz tapşyryp negativ test netijesini görkezmek däl. Eýte ýaşaýan ýerindäki öý dolandyryş edarasyndan resminama almak hem talap edilýär. Bu resminamanyň güýji 3 günne gutarýar. Vilayatyň Serhedabad tarapy umykly ýapyldy. Bu tarapa hiç ýyly adam geçirilmeýär. Bu ýere ýüklowlary hem goýberilmeýär. Vilayatyň bu tarapyna adamlaryň we ulaglaryň näçe wagtlap goýberilmejekdigi barada maglumat ýok diýip çeşmämiz bellidi. Marda hereket çäklendirmeleri güýçlendirilen mahaly vilayatyň ýokunç keseller hassahanalarının işgärlerine ýokary taýýarlyk derejesinde bolmalydyklary barada duýduruş edildi. Ýolbaşçylar wirusyň ilat arasynda ýaýramak derejesiniň awgust aýynda hassa ýokarlanmagyna garaşylýandygyny hem aýdýarlar diýip çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Baralykda habarçymyz vilayatda ilata köpçülikligiň sanjym etmek işleriniň güýçli depkinde alınıp barylýandygyny hem habar berdi. 7-nji iýulda Türkmenistan COVID-19 waksinasyny ýurdun 18 ýaşdan ýokary raýatlar üçin hökmany etdi. Türkmen hökümeti global pandemiýa başlanaly bäri ýurtda ölüm hoply wirusyň ýeki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almady. 27-nji iýunda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýene-de bir gezek ähli çäreleriň görülýändigini we ýurtda koronawirusyň ýokdugyny gaýtalady. Emma geçen aýyň 3-nji 10 günlüginden bäri Azatlygyň Aşgabatdaky we Lewapdaky habarçylary virus bilen ketelleýänleriň gaýtadan köpelendigini, olaryň aglabasyna dümek we pnevmoniýa diýilip diagnoz goýulýandygyny habar berip gelýärler. Şeýle-de 6-njy iýulda charter gatnawy bilen Belarusdan ýurda dolanan bir näçe Türkmenistanlyda koronawirusyň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýän delta görnüşiniň ýüze çykarlandygy barada maglumatlar gelip gowuşdy. 12-nji iýulda bolsa Azatlygyň habarçysy Farab etrawyny Türkmenabad bilen birleşdirýän ýollaryň ýapylandygyny, muňa etrapda keteliň ojagynyň tapylmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. Habarçy adamdan 2 maşgalada COVID-19 keseliniň anyklanandygyny hem belledi. Bu habarlaryň arasynda ýurtda şu ýylyň aprel aýynda ýeňilleşdirilen hereket çäklendirmeleriniň gerimi gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Maska rejiminiň berja edilişine gözegçilikler hem berkedi. Bu çäklendirmeler geçen Tomusda ýurtda koronavirus alamatly keselçiligiň köpelen we ilatyň arasynda ölüm derejesiniň görülip eşidilmedik derejede ýokarlanan döwründe girdilipdi.